Ýewropanyň banky we diktaturalar. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky awtokratik rejimleri gollamak üçin her ýyl karz berýän milliardlarça ýevronyň öňüne almak üçin köp işledi. Bu barada raýat jemgyýeti toparlarynyň bankyň paýdarlarynyň 30-njy ýyllyk ýygynynyň öňü sırasynda çap edilen täze hasabatyna aýdylýar. Günnägör Ýewropanyň we öňki Sowet Soýuzynyň ykdysadyýetini täzeden gurmak üçin 1991-nji ýylda döredilen Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky soňra giňeldildi. Emma ol demokratiýany we kanunyň hökmürawanlygyny ösdürmek mandaty bolan ýeketek bank bolup galýar. Geçen ýyl Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň maýa goýumlary rekord derejede 11 milliard ýewra ýetdi. Emma aglaba pay adam hukuklaryna we demokratik dolandyrşa hormata azalýan ýurtlara Türkiýe we Mysyra gitdi. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň ýörelgesi köp zat üçin köp, az zat üçin az. Bu azatlyklaryň yaramazlaşan ýerine maýa goýumlarynyň mukdarynyň peselmelidigini aňladýar. Aslynda bank 2019-njy ýylda 1 milliard ýewrodan 2020-nji ýylda 1,7 milliard ýewra çenli Türkiýe maýa goýumlaryny 2 hesse golay köpeltdi. Hut şu döwürde adam hukuklary krizisi çuňlaşdy we raýat azatlyklarynyň epetli gowşamagyna sebäp boldy. Hasabatda demokratiýa juda az hormat goýulýan ýurtlarda, Belarusda, Mysyrda, Türkmenistanda, Türkiýede we Özbegistanda bank karzlary barlanýar. Ukraina boýunça geçirilen barlag Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň hususy pudaga maýa goýmak meselesine garşy çykýar. Bu Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky müşterileriniň kanunyň gowşak dolandyrylmagyndan, kadiýet ulgamynyň işlemedligi, tiz wagtda ruhsat bermek, tenagat monopoliýalary, salgyt ýeňillikleri, hökümet subsidiýalary we hökümetiň beýleki dürli çäreler arkaly klan kapitalizminiň artykmaçlyklarynyň peýdalanan ýagdaýlaryny görkezýär. Döwlet tarapyndan maliýeleşdirilýän ýerleriň konfiskasiýa edilmegi daýhanlaryň garyplaşmagyna we olaryň täze kärhana oýunçylarynyň eline ulanylmaga sebäp boldy. Polisiýa oligarklara garşy protestler basyp ýatyrmak üçin ýerleşdirildi we hökümete garaşly kadiýetler jemgyýetçiligiň gatnaşmagyna garşy strategiki kadiýet işi arkaly tanqyçylary gorkulmak üçin ulanylýar. Bank Watch Network'ın Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň siýasatyna jogapkär işgäri Fidanka Makrep, Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky demokratiýany ösdürmek we adam hukuklaryny goramak üçin has köp zat edip bilerdi we etmelidir. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankyny awtoritar hökümetler bilen siýasy gepleşiklerini gowlandyrmaga, ihlaslylygy güýçlendirmäge we adam hukuklary kepilliklerini ýerine ýetirmäne çagyrýar diýär. Crude Accountability Guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Waters bolsa, Türkmenistan ýaly awtoritar rejim bilen 30 ýyllap işlemek bazar ykdysadyýetine köp pikirlige ýa-da demokratik reforma getirmedi. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky gatnaşyň esasy ýörelgesi hökmüne 1-nji madda tüýsürekden hem çynlakay dolanmaga we adam hukuklarynyň gödek bozulmagy üçin Türkmen hökümetini jogapkärçiligi çekmäge çagyrýar diýip hasap edýär. Özbek Adam Hukuklary Forumynyň ýerine ýetirji direktory Umyda Niýazowa, raýat jemgyýeti we garaşsyz kärdeşler arkalaşyklary berk çäklendirilen ýurda serişde tasdiklanmazdan odal has köp barlamaly we 7 ölçäp bir kesmeli diýär. Kaýryň Adam Hukuklary Institutynyň uly wekili Leslie Pikemel, Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankyny bu ýurtlara has köp karz pul berip, demokratik gymmatlyklary durmuşa geçirmekde has köp netije almak ýörelgesini eýermäge çagyrýar.